bir abrayly sport guramasynyň Türkmenistana sportu ösdürmek maksady bilen himayet eden 50 milyon Amerikan dollary yitirim boldy. Soňky döwürde diktator sportu ösdürmek bahanasy bilen halkara yarışlary geçirmek üçin dürli sport desgalaryny ýurtda gurýar. Haramdagyň sport bilen baglanşykly bu hokkasy halkara sport guramalary tarapyndan gollanyp maliýeleşdirilýär. Emma muňa garamazdan öňkü SSR-iň ähli giňişliginde Türkmenistan Olimpiada oýunlaryna medal bilen syýlaglanmadyk ýeketäk döwlet bolmagyna galýar. Ýakynlykdyr, sport guramasynyň bir işgäri Türkmenistana göý berilen serişdeleriň at sorsyz ýitirim bolanlygyna üns berdi. Bu habar haramdagy baryp ýetenne serişdeleriň nire harç edilenligi barada barlar, ýagny rewiziýa geçirildi. Geçirilen barlagyň netijesi barlagçylary hopukdurdy. Göý berilen serişdeler göz öňüne tutulan şäherdir maksatlary dälle, guga hyzmatkaryň hemde baş öwrediji ýagny trener Haramdagyň ogly Serdar Miskin Sokaryň jümlelerini galňydypdyr. Kellelerinden siyip almajagyny bilseler de, barlagçylar ogurlugy tasdiklayan dokumentleri Haramdagyň dikkatyna ýetiripdirler. Barlagyň netijesi garaşylşy ýaly hem bolly. Barlagyň ähli netijelerini ýok etmek baradaky görkezme berildi. Barlagy alyp baran adamlara bolsa, bu barlagy geçirenliklerini unutmak buyrugy berildi. Haramdagyň dolanýan ýurduna başgaça bolmagy hiç bir esas ýok. Öz elim, öz ýakam diýileni, onun tohumuna islenlik jenayata we bir kanun herekete gursgat bar, galan halk bolsa diktatura, biadalatlyk we bir kanunçylyk bilen oňud etmeli. Ey ilahi emine, adan yolu atlanalım, atlanalım. Adan yolu